Hormatly watandaşlar, şu gün 2023-nji ýylyň 30-njy maýy hepderinden çarşamba güni. Hoş geldiňiz Türkmenistanyň demokratik opozisiýasynyň platformasynyň kanallaryna. Hormatly watandaşlar, men häzir gysgaçyk maglumatlar beren Farhat Meymankuliýew ýa-da halkyň içinde tanalýan Farhat Durdiýew barada maglumatlar. Ine adwokatlar bilen şu gün görüşdik bir näçe gedek we Farhadyň toporunyň oglanlary bilen görüşdik bir näçe gedek şu gün. Her wagt giýje günni biz ýa-ni işde şolar bilen we işler gowy gidip dur. Nesip bolsa ýakyn geljekde biz täzirlikleri eşitderiz. Hemme edilýän proseduralary men düşündüresim gelen o. Sebäbi köp maglumatlary bize ruhsat beren oklar aýtmana ýöne gowy iş gidip dur. Netijeler gazanlar. Biz gatu umida diýäs we hiç hili şüphe ýok, netije gazanmaz ýaly. Hemme zat uğruna bar ýa. Şoň üçin az sabrly bolun, nesip bolsa gowy habarlar bolar, ýakyn geljekde sebäbi işler uğurlu bar ýa. Indi hormatly watandaşlar, ýene bir gerek aýtjak bolýan Farhat Durdiýew saklandy. Aktivistler, bizim halkymyz, hemmeler, pravozащитники, hemmeler diňe bir maksat goýmaly özüne. Nähili Farhat Durdiýew ýagly Farhat Meymankuliýew men kömek etdiler. Näme men elimden başarýan. Ine mysal üçin men ýene bir gerek käbir zatlar düşündireň. Mysal üçin. Ine halk bolup näme et bolýar? Konsuň öňüne bak bolýar, polisiýa bak bolýar, ýa-ni üýşüp protest et bolýar, ýa-da video ýap bolýar, ýa-ni öz video challenge ýap bolýar. Bir surata ýa-ni videony goýuňda sözüňiz bilen aýdyň. Farhat Meymankuliýew azatlyk. Bizim türkmen gahrmanymyz Farhat Meymankuliýew bir kanun ýagdaýda sakladylar. Biz şoňa garşy Türkmenistanyň prezidenti derrek goýber şol Farhat Meymankuliýew. Biz sizin şonu saklaýanyňyz üçin garşy Farhat Meymankuliýew sizin dereňizde bizim halkyň arkasyny gorady. Bu topar bir dünçlük açdy diýip aýtsaňyz, ine bu halkyň sesi. O men halk diýip ol Farhadyň topuruny jaň edip maňa maglumatlar berdi. Ol gelişiksiz. Näme diýseň da. Sebäbi men size aýdýan adwokatlaryň we sülçüleriň öz sekretleri var. Alyp barýan iş strategiýasy urulýar şoň üstünde. Siz hem onu biljek bolup, ondan ýaratjak bolýaňyz. Siz ona kömeklerle päsil berýäňiz. Şoň üçin gaýrat ediň. Kömek bolsa, ine men size liňe çekip görkezýän. Ine sag tarapda kömek näil bolmaly? Birinji, video ýap, challenge. İkinci, kommentariýa ýaz, şu videony paýlaş. Türkmenistanyň içine hem ýere paýlaş, dünýä dargasyn. Like goý. Üçüncü, egerde video challenge et bilmeseň, konsulsyň öňüne bar. Talap et. Farhat Meymankuliýew azatlyga çağır. Ona medilmeseň, ýoldaşlaryň bilen üýüşüp video ýap. Ýüzden Türkmenistanyň prezidentine. Siz bizim haklarymyzyň, konstitusiýon haklarymyzyň konstitusiýon garanti, kepili. Siz näme diýäňiz? Bizi halkymyzy gorayan adamy tutup basýaňyz. Size tögürüpdir. Dogry edilipdir. Hiç zat etmeseňiz, diňe öz tohumyzga gorasaňyz, elbetde Türkmen gorawlar çykar. Türkmen halkynyň içinden. Elbetde közden çykyşýaly. Aýdyň şo zatlary. Ýa-da ýöneke video ýapyň. Türkmenistan prezidentinden soran. Şonu. Ertir ýylanar diýip gorkýan bolsaňyz, aýaňyzy egilip soran şo Türkmenistan prezidentinden. Ağlap sonra, gülüp sonra, oynap sonra, tapaw ýok. Golluk berin. Ine şo golluk. Mass media golluk häzir gaty wajyp. Men öňden aýtyp gelip otyryn. Siz golluk etmeýän, gaýtyp ol şonu goryan oglanyny jaň edip nirasyn oýnaýar. Muradagy dogry aýtdymy? Çylmyş zatlar. Biz resmi taýdan gurulan hereket, DVT hereketi. Bizi suda berip bolýar, bizi ýanky biz jogapkärçilik çekip bilýär adamlary. Resmi taýdan işleýär. Biz diýen adamlara jogap berýär. Şuňa çelli eden zatlarına jogap berip bilýär. Biz size adwokatlar bilen gürleşip şu jogapkärçiligi öz üstümize alyp size düşündirip otyrýar.
aydylýan zatlar aýdyp otyr, aýdylmaýan zatlar aýdylmanda. Inanın, biz kesin-kesinmeden aýtmarys. Düşünmeli şu zatlara. Ýöne käbirleri blogerler, bir aktivistler durmuşuna çel hemme zat efire berip ýanky zapyslar goýýarlar, bir-birine gülüşde zapys edip goýýarlar. O maskarçylyk goýmaly biz. Oraya edýän bolsaňyz, maşgalan intim zatlaryny goýun, çağlaryň ýa suratlaryny goýun, maşgalan suratlaryny goýun. Goýun onu hemme zat. Edin doga. Onu näçe bir ýa-nyň gülüşende onu zapys edip, bolýa zapys edipsiň özüň üçin, ýatlamak üçin. Ýöne näçe ikinji prestuplenýe edýän, onu ýanky efire goýup aýdýan, ine men sizden hiç zat gözlemok. Buraya etmeň hiç wagt. O gizlemek däl, iki edek jenaýat iş sizi ýanky çekilýärler, ýa administrativ ýa da ştrafly çekilýärler. Biz öwrenmeli şol hatda. Biz jogapkärçilik öwrenmeli. Şoň üçin haýyş sabırly bolun. Aýtmaly zatlar aýdýar, edilmeli işler gaty gowy bar ýa edilip dur. Inanın. Şu batışlar gerekmi? Batışlar bar. Hereketler gerekmi? Adwokatyň hereketleri bar. Hatlar gerekmi? Hemme adam bar ýerine. Şundan meter et bolan. Inanın. Biz kime garşy görüşet? Milliarder PL'nin adan idiot kılıgyna eýe bolan, kellesi giden düýünden milliardera garşy görüşet. Türkmenistan bas bolan bir tohum. Ine şoň üçin açyk akylly görüşmeli bolan. Bizim onça pulumuz ýok. Bizim onça ýanky wezipemiz ýok. Bizim onça peçadymyz ýok, oň peçady ýaly. Ol bir zat edenne, Farhat tutanna basanna Türkmenistan halkynyň adyna ne diýär ol? Men prezidentlik eden owa. Mine men Türkmenistanyň halky saýlady, ine men şoň adynyň edýänlik. Gurbanyň ady ýokdur. Öz tohumyň milli lideri. Öz oğlunun serdary prigorit edýär, ýene bir gezek şonu ulanýar. Düşünmeler şol zatlar. Haýyş ine şol zatlar düşünüp hereket edin. Ine men size gysgaça aýtdym, işler gidip dur ýakyn wagtda. Ul täzelikler bol görürsiňiz. Wagt hemme zat görkezler, ýalyňyzy çykarmaň. Ine men ýene bir temany aýtjak goýan şu tema geçmekam ýene bir gollaw zatlary nämet bolýar. Birinji, şu videoň aşagyna Bahtiýaryň telefonu ber. Bolar. Maddi kömek etjekmi? Jaň et. Eger golajakmy? Jaň edip golla şonu. Men maddi kömek edilemok, ýöne men taňra katna diýen Farhat çykaryň oglanlar durmaň ruhtan gaçmaň. Olan bir gollaw. Şol ýanky işleýän oglanlara bir umid berýän, nadejda berýän, ruhny aldyrýar. Üçüncü, komment ýazýan. Dördüncü, like goýýan. Beşinci, videolar paýlaşýan. Türkmenistanyň içinde hemme ýerde. Niýede şu dünýäde paýlapdysaň paýlaýan. Beşinci, öz efirini açýan ýa TikTok'ta gelip düşündirýän oglanlar. Ýanky sabırly bolalym, hemme zat açylýar. Kim ağlayan olsa ağladı, ağlayanı açılıyor, hem de açılıyor, sabırlı olalım. Bir ofitsialna gurumu işlep dur, DVT. Şu gurumu yürüyte mass medyada işlep dur. Yürüyte ofitsialna resmi taýdan bir tane halkara advokat ve bir tane yönük advokat, içki advokat işlep dur. Ondaşından Farhadyň topor giýjegini işlep dur. Şonu düşündürün hem ýerde. Gaýdyp gurumlar bolmasın. Aşgabatda getirdiler, onu getirdiler mi? Suratyny berdi. Getirdiler mi? Bize bir dokument. Biz inanjak. Getirin burada. Ol etdi, bul etdi. Ola ýa urup çapym etdiler. Beýlikse ýa öldü, beýlikse ýa nime edip maňa bir jaňa diýä ine akitdiler, beýtdiler. Mümkin dogrudur. Ýöne resmi taýdan biz hereket edýär, resmi taýdan inanýar. Erteki gün anlykçy bolmaly ýaly. Garaşyň bir açyk, hemme zanyň üstü açylýar häzir. O beýle bolup bilen ok. Ýam 12-nji gün. Hemme zat açylýar. Ýakyn wagtda. Ine şu meselede şeýle. Indi men täze temany gurulşyk bolan siziň bilen watandaşlar. Ine DVT halk hereketiniň düýüp alyp barýan iş näme? Näme biz hereket açdyk, näme biz işlerimizi alyp barýar? Näme biz halk bilen işleýär? Egerde biziň maksadymyz ýuwuz basalmak bolsa biz halk bilen hiç wagt işlemerdik. Egerde biziň maksadymyz prezident bolmak bolýan bolsa biz başgaça işlerdik. Biziň olum maksadymyz. Biziň maksadymyz
Türkmenistan'ın esasy devleti halk hareketinin maksady yani maksady Türkmenistan'ı, Türkmen ilimini cemiyeti döretmek. Azat adamları döretmek. Azat pikirli adamları, jogapkärçilikli, azat pikirli adamları döretmek. Ine esasy maksat şondadyr. Vatandaşlar, maňa her wagt jan gelýär. Maňa her wagt jan gelýär, ine şu ýaly efir edemde bagşlansyn. Ine şonuň üçin men şu tema boýunça size gurulşyk bolýan sizin bilen serdim. Biz cemiyeti döretjek bolýar. Cemiyet näme gerek Türkmen halkyna? Türkmen halkynyň özü bolsa bolmaýarmy? Türkmen halky özü bir minut. Men şuna jogap bereyim. Bagşlan maňa jaňlar köp gelýär, şonuň üçin men jogap bermelik wagt. Näme biz cemiyeti näme diýär? Dürüdüzmeli. Näme Türkmen halky cemiyet dürütmen nimet bolýarmy? Bir minut. Je suis en direct, je vous rappelle. Excusez-moi. Näme biz şonu diýär? Sebäbi biz diktatorlyga gaýdyk giresinde gelen. Biz beýle halklar ýaly azat bolýarmyz gelýär. Bizim halkymyz dünýäde öňe giden halklar ýaly biz şu halk bizim halkymyz şol ýaly bolar ýaly bizim ýa arzumyz bar. Ine şoň üçin biz jemgyýet galdyrjak bolýar. Näme jemgyýet galdyrjak bolýar? Sebäbi inanyň biz hemme zat hökümetiň eline berdik. Yani hökümet bizim üçin hemme zat çözýär. Ýöne biz unuttuk hökümet näme? Hökümet biz. Biz gaty inanyp, yani sada bolan soň, hakyky türkmen bolan soň inanyp hemme zat onuň eline berdik. Olar näme etdi? Olar yani hökümet basyp aldy. Berdimuhammedow. Birinji Niýazow ogurlady hemme zady. Ondan soň Niýazowdan soň bu onu öldürüp basyp aldy hemme zady. Inni oğlunu koyya, ahtygyny taýýar edýär, gitdi bular monarxiýa. Şondan Arap döwletleri, Arap ýurtlaryna ýakynlaşýar, şolardan öwrenip, şolardan ýani awtoritet aljak bolup, ay menem sizi ýaly paça, ine mejlis, türkmen halky, bize inni demokrat döwlet gerekkä, bize paçalyk gerek, menem paça taýladylar diýip, ine şol arasyny ýyp, şu tarapa gidýär. Onu monarxiýa diýilýär. Biz ine şu zatlar saklajak bolup, jemgyýet döretjek bolýar. Cemiyet döneminde her yerde bir adam Türkmenistan azat ve adalet yurt bolmak için görüşür. Hükümet biz saýlýar, diýmek biz hapa adamları, erwede adamları, ýagny korrupsiýa diýen adamlar saýlamar. Diýmek biz özüne jogap berýän, jogapkärçilik alýan, halk üçin hyzmat edýän adamlar saýlar. Eger cemiyet gowy bolsa. Biz ýa-ni gowy adamlary saýlap, ondan ol adamlar cemiyeti düzeltmeli diýip pikir etsek ýalňyş şart. Men şonu Ukrainada gördüm de Groysman bilen gidişemde şonu suwd etdim. Mümkin ýa. Ine Ukraina şondan ýa-ni bir nokatda baskylanyp öňe ýörek bilen. Ondaşyna Rossiýada onu ýüreden ok. Demokratiýa uğruna. Herdiňe näme bolýar? Ünsörüm. Soňky 100 ýylda näme boldy? Türkmenistanyň jemgyýetini ýuwaş-ýuwaşdan ýok etdiler. Soňky 32 ýyla düýünden ýok etdi. İksan diktator. Bunu näme diýär? Bunu Türkmen halky diňe hünärment bolmaly, işçi bolmaly, ýa-da inžener, teknik spesialist, olum siýasata goşulmaly, başga soraw bermeli. Diňe hünärment bolmaly. Sebäbi biz benzokolonka döretdik Türkmenistany, men şoňa jogap bereyim. Bagşlaň, men açyk efirde men size haýyş edipdim, maňa jaň etmeň açyk efirde diýip. Ine ýörite döre diýerler, şuraya hünärment adamlary Türkmenistanyň benzokolonka ýasap, şoları ulanyp diňe pul gazanmak üçin. Bizim baýlyklarymyzy ogurlamak üçin. Sebäbi rejim diýen şu awtoritar rejim, diktatorlar, Gurbanly Serdar Berdimuhammedow we onuň tokumy näme isleýär? Bular Türkmenistanyň diňe iş ýasamak we hünärment ýasamak. Şular ýa-ni diktatorlar biz hiç wagt siýasata goşulmaly ýaly, jemgyýete goşulmaly ýaly, haklarymyzy talap etmeli ýaly, hökümet işgärlerini Hudaýa serden ýaly etdirýärler.
Diýmek, şular siyasata hususlaşdyrdylar. Diňe şular kesitdiýär, kim siyasata goşulmaly we haýsy meçherde. Diňe şular saýlýar, ine meclise şular bolmaly, ine bul hekim bolmaly, ine bul biziň men oglum ýa ahtym prezident bolanda şular ýa-ki klon danışary bolmaly. Ay adamlar ağlar ýaly sen falşiwy ýa-ki danışar. Ine şular kesitdiýär. Başga adam kesitdiýär. Diýmek, biziň hakymyz ýok siyasat bilen meşgul bolmana. Konstitusiýada dol hakymyz bar. Partiýa açmak, jemgyýet edaralary açmak, ýygnaklar geçirmek, öz-özümizi aramyzda üýüşüp, isleýän temamyzda gürleşmek biziň konstitusiýon haklarymyz. Şonu üstümize polisler sürüp, emhemeni sürüp bizi nime diýer? Olaram geroy. İkizan diktator gollap, ýagny Türkmenistany watany gorýan diýen bir idiotlar. Düşünmeýän şoňa öňem öňe ofitser diýer. Olar näme? Kasam aýdanna. Diktatorlar biz wepaly diýip kasam aýtdylarmy ýa Türkmenistan watana we halka? Eger Türkmenistan watana we halka aýdan bolsa, o ýerde Berdimuhammedow ady bolmaly. Prezident bolsaň sen beýlekçi bolay. Sen halkyň bir damjasy, sen halkym däl. Sen halka görüşeňde şu adamlar ulanmaly. Näme? MHM ofitserleri düşünýärmi şoňa? Ya polis ofitserleri düşünýärmi? Düşünýär. At maskalar var häzir. Argyçyny oturuşyp bolanda bular şeýle urlýar. Ay biz watany gorýat, ýaşulymyz malades. Ýaşulymyz gutorun dünýäde diktator. Muny hemme halkara gurumlar ba bolsa dünýäde tasdiklady. Biz efirlerde görkezdik. İkinci, siz zulümü gollayan bolsaňyz, sizem zulümüň bir bölegi, siz uголовно наказуемый iş edýäňiz. Jenaýat iş edýäňiz. Sizi çekerler, at maskaňyz işlemez. Serden ýürgen prosesde. Mass mediýany alyp baranan asyrly, ýöne jemgyýet işini alyp baranan asyrly basyrly. Hemmesi. Sebäp şu rejimi saklap geldiler. Ol Gözel Şaguliýewa, Cemal Saparow, olar jenaýatçylar. Jenaýaty gizlemek üçin, ýa-ni onu öwüp zat edip ýakynlaşdyrýar. Ýa-ni şol gurbanly diýenden şol gorar ýaly. Şoň üçin şu zatlary biz ýerli ýere goýup reperler dogry goýmaly. Şular zulüm, şularam halk, şu halkam edýän ine şular. MHM, polis, ödem ofitserler. Aşağıda däl. Aşağılar ýokurkyň başlaryny etmeli bolýarlar. Ine aşağıda türmelerde işleyen nadiratorlar, türmede işleyen nimeler ve aşağıda bizim aktivistlerimiz uryan, halkımız uryan adımlar edýän. Sizi halk özü nakazat eder. Biz size ýa-ni jenaýat çekmem ýetişmez. Görürsiňiz. Siz şoňa eltde oturýarsyňız. Halkyň gaharyny köprek getirmiş, şoňa barýaňyz. Biz oňsoň men aýtdym ha, graždan düşmanlar 3-4 gün hawos bolar, gırarlar, köpetni, tohum bilen. Soň şu hawozy biz öýdört ýa-ni regulowka etip başlar. Regulirum hawosa getirir. Oňsoň wagtdan höküm edip bir ýa-ni Türkmenistany dol bir urda akdyp biler. Egerde siz şunu dol dakansa edýän bolsaňyz. Nanam? Rediňiň bir tebigatda ne görnüşi bar fizikada. Çekler ýöne ýa üzülünü sen elini ýa-ni uly taýak degen ýaly, uly ýa-ni agyrlyk diýer. Şoň üçin gaýtyp gelelim ýene jemgyýete. Gurbanoğlu bilen Serdar awtoritar rejimi saklap gelýän adamlar we şoňa hyzmat edýän adamlar siýasaty, mass media diýende şu maglumat beriş sejişdelerini hususlaşdyrdylar Türkmenistanyň territoriýasynda. Bular ondan naşary metbuat dol hususlaşdyrdylar. Metbuatda mass mediada diňe bir zat aýtyp bolýar, şular öwsün. Şular öwüp, ýa-ni şu arkadagy şöhrat gahrman arkadagy Alawaly, Krokodilli, arkadagy Serdar, şuraya diýsen, ine bular sana howa diýer. Yani şoň üçin şu zatlar anyk. Diktatorlar şonu isleýär. Siyasata goşanok, jemgyýet işine goşanok, gadagan, jemgyýet işgärlerini öýler saýlar, sen bol diýip
karar çykarýar. Jemgyýet halk taýlanmaly. Häkimler halk taýlamaly. 92-nji ýylyň konstitusiýasyna terden oraya zat ýok. Halk taýlýady. Ýok, şular öwelleri ýa etraf häkimetçiler taýlýar karar bilen. Han taýlawlar. Bizde saýlaw ýok. Bizde nazначение bar. Bir adam döwleti basyp alsa, ine şol nazначение edýär. Hormatly watandaşlar, ine men näme size düşündirýän gaty wajyp mesele, biz jemgyýeti döretmeli. Biz siyasata goşulmaly. Siyasata goşulanmaz diýenimiz hökman biz derru opozisyoner bolmaly. Sen siyasata goşulanda sen siyasi ekspert bolup bilýän. Sen siyasi analitik bolup bilýän. Sen siyasatda bir düşünjeli adam bolup bilýän. Sen siyasat partiýasyny alyp, mysal üçin demokratiýa däl, men başga da görüşjek diýen. Sen siyasat açyp, men ine mysal üçin monarxiýa görüşjek diýen. Siyasat ýollar dürli. Ine şoňa sen mümkinçiligiň, konstitusiýon mümkinçiligiň bar, sen şoňa girip bilýän. Ine şoňa siyasat diýen. Siyasat bolan hökman opozisyoner bolmaly. Anyň Saparmurady, Maksat Bayramyç. Olam siyasatçy. Ýöne demokratiýa isläm o. O Putiniň ýoluny isleýär, diktaturany isleýär. Olam siyasatçy. Diktaturany islese siyasatçy. Ýöne bizim alyp barýan siyasatymyz demokratiýa, azatlyk, konstitusiýon haklary berja etmeklik, ol şuňkunne şolar bozýan adama garşy bolýar, gynansak da. Şondan biz opozisyoner bolup galýar. Biz bolosumuz gelenok. Egerde Gurbanuly Serdar Berdimuhammed konstitusiýa hormat goýan bolsa, şoň kepil bolan bolsa, onda biz olaň ýakyn dostlar bolmalydyk. Bir de çaý içip, gürleşip, Türkmenistany näme ösdürmeli? Biz maslahat berýär, olar hä dogry diýýär. Şeyler biz öňe gitmelidik. Olar onu isleýän nokta. Olar şu Türkmenistan döwletiniň topragyny hemmelerden ogurlap, pullaryna ogurlap doýdular. Monarxiýa ýa-ni paçalyk etjek bolýarlar. Bizim siyasatlarımız çakmış ýaşýardy. Ine şoň üçin biz opozisyoner bolýar, gynansak da. Şoň üçin Farhat gyýryp ýatyr. Arsy dil bilen aýtdy, düşünmediler. Öz içiniň hökümetiň dili bilen söýüp başladylar, muňa jenaýda çekýärler. Näme prezident ýygyna geçende ijetini bajatyna goýman söýgenne, muňa hiç misat diýmir. Näme on bir gany gökmi? Ya gözü gökmi? Ya ol Allah tarapyndan ýürüýte bize söýmek üçin goýdylmy? Elbetde ýok. Emheme polisiýa gorkok haramdadalar. Daşary köçe çyk bilen ok. Halkyndan gorkup daşyny ablawa ýa-ni daşyny ýapýa hemme ýerini. Ýüre bilen ok. Halkyndan gorkup halkyň milli lideri näme eken bolýan? Gurbanuly. Ýüzüň özüňe mä ýütkapdyr. Seriler ýaldan. Käwagt newzimde magýat ama. Bolmajak ýanky agyr haltany götürip ýörsiň. Inni tanalyjy günleriň galdy. Inni bir aklyň aýlana aýmala. Adam diýeli bolsa da ýürenine ýanky akly gelýär käwagt. Sizin käm gelmeli, bular ýa masgarçylyga Türkmenistan salyp özüňizden masgar ora düşnükdi. Ýöne bizim halkymyzy bular masgarçylyga salyp siz inni goýmaly şol zatlar. Tariha girdiňiz, siz ýup bolmaýar. Ýanyňyzda durup siz öwsegem ýup bolmaýar, siz politiski trup, näme fiziki trup bolup durýarsyňyz. Özüňize milli lider diýen. Utananyň. Şon diýenlere utananyň. Gatow düşünýär, diýende de söýünip diýerler size. Şona bilibem diňleýäňiz, gülen bolýaňyz. Hem bir samtyklaryň bir nemesi. Men samtyk diýsem, samtyklarym gatow bolýandyr. Biz şoňa diňlemeli. Bolýa, ol bir men öz husus pikirim. Indi gelin dowam edelim. Näme bize jemgyýet gerek? Biz jemgyýet döredilmezde jemgyýet näme diýdi? Jemgyýet diýdi, bir halk şonuň üçin öňe ösenigden, ýa-ni hünärmentler, azat hünärmentler, rejim üçin dogulup rejim üçin işleýänler däl. Parhorlyk edip, halkdan pul alyp, ýa o ýerden bu ýerden pul oglaýanlar däl. Azat hünärmentler. Şonuň işleýän ýa-ni hünär boýunça pul tölenýän. $10,000 işleýän aýna $10,000 tölemeli şoň hökümet. Näme Amerikada hünärmentler $10,000, $15,000, $20,000 töleýär neft gaz işleýänlerde. Bizimkiler $1,500.
Näçe? Ya näme Türkmenistan Nevit gazy Miraboy Bakadan satylanokmy? Satylýar. Ýöne tapawudy oglanýar da. Şoň üçin hünärmet bolsa azat bolmaly. Ol gowaýlyk almaly, azat pikirli bolmaly, ol tehnologiýalar oýulmaly. Ýöne Ýewropadan tehnologiýa uglap oturmaly. Şonu bir zat berse bolýar. Ýok, bizim türkmenlerimiz köpüsi Ýewropadan kem däller. Ýol bermeli. Sosialny apros edýän ekspertler, ýagny halkyň ýagdaýyny öwrenip, ony ýa-ni metbuatda maglumatlar berýänler. Sosialny ekspertler, sosialny apros edýän gurumlar halkyň jemgyýetini öwrenip, halka maglumatlar, statistik berýän azat gurumlar. Jemgyýet gurumlar halk hereketleri, ýaşanyň hereketleri, ýaşanyň bir topar hereketleri bolmaly. Sport hereketleri, ýa-ni kultur hereketleri, ýaşanyň hereketleri, ýaş gyýylaryň hereketleri, ýaş oglanyň hereketleri, ýa-ni aýal gyýylar hereketleri. Ýa-ni nemeler barmy? Neftýanlikleriň jemgyýet hereketi. Şol gorýan neftýanlikleriň ýa-ni haklaryny gorýan, mejlise girip mejlise saýlanýan, şol gorýan profsoýuzlar bolmaly. Olar bar, kagyda, ýöne olar azat däl. Olar diktatora bagly, bütün dünýäni allamak üçin, fiksiýa üçin. Falşyw diýsen bolýar. Adamlar bar da olar bellenen zatlaryny etmän, diňe diktator bir zat diýse, ýygdanyň baryny aňary. Prezident barýar, bu üç bulgak gidýär. Näme barýar, näme diýjek? Bular ulanjakmy, el çarptyryp, ya buların gollaryny alyp ulanjakmy, ya şonuň adyny gürläp, karar şöýde şonuň adynyň karar aljakmy? O zatlardan görgülen habarlar ýok. Habar bolmany istegem ýok şol. Diýmek jemgyýet gurulmam däl, fiksiýa. Ol ýa-ni gurbany ýörese arkadynda ýa-ni kuşuny, aýagyny uwşujak bolýanlar, jemgyýet edarlar, partiýalar, MHM'ler, polisler, yani bir topar sürü. Başkaça ayıp bolmaly. Sadaka abiazynlar, meclis abiazynlar. Hudaý tapmasyn. Ine şu zatlar bolmady ýaly, ýöne hakyky jemgyýet bolar ýaly. Onuň içinde arasy adamlar halkyň behbidini gorýan, mysal üçin aýal gyýylaryň jemgyýeti, aýal gyýylaryň haklaryny gorýan, ýaş gyýylaryň jemgyýeti, ýaş gyýylaryň haklaryny gorýan. Yani yaş maşgallaryň hereketi, o şu yaş maşgallaryň haklaryny gorýan, yaşanyň hereketini gorýan. Her hil gurumlar bolmaly. Näçe köp bolsa şonça gowy. Men şoň üçin her wagt aýdýan. Opozisiýada diňe DBT bolmaly. Näçe köp gurumy bolsa gowy. Ýöne gurumlar gurumaçylykda işlemeli. Ansady işler bir gurumany ýöretmek, ýa-ni struktura kurmak, resmi taýdan jogap bermek ansady işler. Şoň üçin öňünden siz bir görün şonu oňurlaýan. Oňurmasaňyz oňurýanlar bilen işleň bilen. Wagtynça öwrenýän çağda. Umuman ol jemgyýet, indi siýasy partiýalar bolanda ol başga zat. Siýasy partiýalar we siýasatçylar her wagt hökümeti ýa-ni saýlawda utup hökümeti ýollaşdyrmak üçin görüşýärler. Mysal üçin pravozащитниклер hökümetiň ýa-ni saýlawda hökümet saýlawyna hökümette saýlanan ýaly utup onuň üçin görüşenoklar. Olar haklar gorulsa, ýa-ni şoň haklaryny gorýarlar. Diňe siýasatçylar görüşýändir. Hökümetiň ýolbaşygyna gelmek üçin we öýleriniň ideýa programmalaryny amala aşyryp halkyň önüne jogap bermek üçin. Başaly görüşýänler we jemgyýet edarlar. Jemgyýet gurumlar. Ine şu ýaly pravozащитный, hususy jemgyýet pravozащитный edarlar, adam haklaryny gorýan. Ýöne jemgyýet edarlar, halk hereketler, partiýalar hemme zat bolanda bir diktatora ýol bermeliler. O Cemal Saparov bilen Gözel Şaguliýewany derrew jenaze çekerler. Ýol bermeliler. Ine şu döredin ýagdaýymyzda biziň gaýdyp geljegimizi, çağlarymyzyň geljegini, akdyklarymyzyň, çoğulklarynyň geljegini diktatorlyk ýol ýapyk. Şoň üçin şoňkuny oğlanlar oýunup başlady. Ýaş gyýylar oğlanlar oýunup başlady, gurulýap başladylar. Inanyň.
Türkmenistan her adaletlik yok. Ine şu jemgyýet näme dördülýär? Türkmenistanyň, türkmen halkynyň içinde adalatly gorar ýaly. Giýje uny. Konstitusiýada haklary, adamyň haklaryny gorar ýaly. Ünferim, şundan 1000 ýyl, 2000 ýyl, 3000 ýyl mundan türkmen halky edilme görüşýärdi. Söwüşleri diýýärdi. Olar adalatly üçin diýýärdi. Ya topragyny goramak, ýa-da halkyny goramak, ýa-da maşgalatyny goramak. Şunuň ýa-ni haklary bozulsa, adalatlyk bozulsa turup gidýärler. We gidenle şu ýaly söwüşlerde gahrmança ürünni şunuň arzu bulardy gahrmança ölmek. Ananyň? Onsoň sebäbi onuň ady, şu tohumyň adyna geçip, şu tohumy ýatlaryna, plan gahrmanyň tohum däm sen tüweleme, siz berkdiňiz diýip şu tohuma hormat goýulýardy. Şuňkunny bizim söwüşde. Bizim hem ýaragymyz indi gylyç däl. Sebäbi hemme zat kanunlaşdyryldy. Bizim ýaragymyz metbuat, mass media, jemgyýet jemgyýetiň içindäki instrumentler. Siýasat pozisiýamyz, sosial ekspertlaryň pozisiýasy, siýasatçy ekspertlaryň pozisiýasy, halkymyzyň pikri, halkymyzyň pikirleri, ine şu instrumentler bolýar. Ine şunu bizim öz pikirimizi adalatly aýdyp, adalatly gorap, ine bizim söwüşimiz. Şu ýerde biz gahryman bolup bilýär. Biz bolsa şunu giýremzok. Näçip iksan pors melise, iksan pors emhemeşlik hiç zada düşünmeýän gurbanyň gullary, gurbany bize garşy tarpýady hökmüne ulanýan adamlar diňläp, şolaryň näme diýen zatlaryny diňläp gorkup otýar. Diýmek, biz ata-babalyň ýolundan çykdyk. Şuňkuny gyljalyp öldürmeler. Sözüň bilen ýerine goýup bolýar. Pikirini aýdyp adalaty gorap, pikir aýdyp öwrenmeli. Adat media gerek bize. Olan bir jemgyýetiň esasy, ýa-ni instrumenti. Bölegi. Bizde ýok şu zatlar. Adat media, adat metbuat, adat siýasatçylar, adat jemgyýetler, adat pikirler, adat hünärmendler, adat okuwçylar, studentler ýok bizde. Adat adamlar ýok. Adat hereketler ýok. Şu adatlyk bilen bagly hiç zat ýok. Bizimki gül ýaly, gulçulukda, goýun ýatakda otursaň ýa sygyr ýatakda bolsaň, senem gül ýaly, soýulunçam. Üstüňe ýag gelip seni soýmaly bolsa, senki elbetde. Üstüňe ýag gelip gyýdyňy zorlasalar, senki elbetde. Goňşyňa barsaň, menki gül ýaly. Sen gyýdyň zorladylar, köçe çykmaly eken ýerler. Hem köçe çykmasaň, şu köçe çyksaň zorlasalar, ertir öňe gelip zorlanlar. Ünferim, soňky 2,5 ýyl görüşüp ýygyndar ýerine goýdyk. Indi köçede zorlanoklar, zorlap öldürüp kanaldyranoklar. Indi halkdan gorkup başladylar. Halk bunu gözläp başlady. Halk şolary tutan ýerine ýyrtjak bolýar. Diýmek biz şolara protivavес döretdik. Onuň söz bilen döredildi. Ýara bilen näme? Şu ýaly siziň jemgyýete goşulmaňyz, siziň jemgyýet bilimleri alyp üsmeňiz gaty wajyp. Türkmeniň geljegine, Türkmenistanyň geljegine we siziň aktyk çoğuluklugyň geljegine. Men çağam üçin işleýän ýaly. Çağı üçin işleýän sen diňe şoň naharyny berýär. Okuw girmek mümkinçiligini ziyatga berip, ýene sen sistemaly diktator sistemany üstürýär. Başga zat eden o. Men siziň ünsüňizi başga zat çekjek bolýan. Gazanyň naharyny beriň çağam. Ýöne on jemgyýet bilimlerinden beriň. Birinji özüňiz öwrenin, onsoň halka beriň. Dogun arnaşyňyza. Kim birini alsaň, hökman diýmedim diýende 100-200 sany garnaşy bardyr. Diýmedim diýende bir 30-40 sany gün garnaşy bardyr. Gyýdy çagaty ýegeni, gaýyn tarapy. Hatça bir şolar bilen biz jemgyýet bilimleri berip gurup bilsek, her kim öz ýerine. Bular gaçky diýär bizden, ananyň. Agzyr bolup galmak gerek gel. Sen agzyr bilen maşgalaň bilen bol. Şu gaçky diýär. Şu gaçkylyk bilen biziň zat bilmedimi? Biz maşgalamyzda da agzy birde onam ýykdylar.
Bular keypine eden o 45% daşında bolsun diýip. Sen hemmeti içine girse birinjiden iş yok, dolundurmak kıyın, onça bularda polis yok, onça bularda MHM yok, onça yallakçı yok. Bunun yani tupikda şular daşını saklap, dime şuları daşını rap yani gul hükmüne saklap, içine pulu ver, saklasın kalanlar bir invalidleri, garryları, yaşları özüne yani çağları seyreder. İksan polis, iksan MHM'yi versen 100 adam dahi yani bular gorkuyor. Şonun üçin bu siyasat gurmanlyk mekir. Mekir bolan soň halky ukladyp ýoş-ýoşdan ýa-ni ýipiň nimeti bilen bokurdogyny gyryp, bokurdogyny kesip ýürüdýär şu siyasat. Gurmanly ýanyna aksy. Hramow wady, Jadan wady bira öldü. Indi Hramow gidip Hramow der urfetden ýörüse biri geldi. Türkmenistan kontrol etmeli. Men keypini aýdamok, şular ho watan dönükler. Halk bular saýlamady, bular halka hiç wagt nadýerda salyp, ynanyp, östürüp, peýda getirip, halk ine bular baýadyp, erti halk şunun ýani ýaşylygyň ýanyndan çykarman, Erdogan ýaly arkasyna durýaly bular nadýerda salyp, eden o. Şo Putin'e ýykylyp ýörler. Bütün ömürlerini. Niyaz pikirli indi bu ikisi ýykylýar. Putin'den medal alsa bular wara Allah'dan medal alanýaly. Maskaraçylyk. Dönüklüğünü görkezip şoňa guwanýarlar şular. Indi men şu zatlardy anyk düşündirjek bolum şu gepleşimde. Bize jemgyýet gerek. Jemgyýet bolmasa biz şular aýranymyzy bilenem. Siz ösmeseňiz Türkmenistan öňe gitmez. Pikir edin. Şu zatlar. Hormatly watandaşlar, şunuň bilen men efirimi gutorýan birinji bilen sizin hemmeňize jan salyk, üstünlükler we maşgalaňyzy, saçaňyzy diňe adalatlyk höküm sürýärli arzu edýär. Sag bolun, indiki gepleşikler çekli.